Indem et dograýasmy? Hawa, indem et etimizi ataraly. Şu et görsem bir zat ýadyma düşýär. Şu zat bar, çaga wagtymyz et diýilýän zat satyn alnyp iýilýändir öýtmeýärdik dagy. Bizem şeýledik, indi indi gowy bilýäs gadyryny. Kakamyz çopan bolansoň zada zar etmändir. Indi gadyryny gowy bilýäs, hawa. Lebap topragynda mal bakar ýörerdik. Hawa. Şu çagalygymy ýatladýanam bir goşgy okap beräýin şu taýda. Sen arkaýyn işiňi ediber. Gaty gowy bolar, gaty gowy bolar. Men Lebap oglany nirde gezsemem Damar Amyderýa goşulyp akýar. Besdir sadalygymy ýok etjek diýsem, Gazojak şemaly ýeňsämi kakýar. Men Lebap oglany myhman gelende, Ne meýline bakýan, ne-de geýmine. Öz iýip görmedik zatlam saçakda, Gujak açyp hyzmat edýän keýpine. Mydam Köýtendag deý belentde ruhum, Şatyrdap ýol ýörýän diýseň şatyr men. Bolşumy lakama öwrüp gülseler bile gülýän, kalba gara getirmen. Seýdi kimin gylyç götermesem-de, Seýdiň galamyna daýanyp ýörün. Lebap tünlerinde uklan arzuwymy Aşgabat daňynda oýaryp ýörün. Siz hatary menem beýik türkmeniň nämedir bir zada sebäp oglany, sada ýüreklerden bet niýet çykmaz, Lebap oglany men, Lebap oglany. Berekella, janyň sag bolsun.